Ertiriňiz haýyrly oglanlar gowy mädaýlaryňyz janyňyz sag bu gün bäşinji günümiz biz Ýerbentde görşüňiz ýalak çäge çöl Atewa şu wagt zatlary ýygnap ýör welosiped bärde bärde ýatdyk daşarda indi häzir Derwezä ýörýäs iň kyn ýollaryň biri bolar sebäbi 100 kilometr geçäýmeli Derwezä çenli ondan aňaryk Derwezeden aňaryk hem 100 näçe kilometr ol has kyn primerno şoňa görä özümizi taýynladykda 15 kilometr 30, 60, şeýdip 100 özümiz taýynladyk ýoşadan düşündiňizmi? Kelle işläýden ol ele. Esasy zat janyň sag bolsun oglanlar sdawats edemzok. Biz ýolda wideolaram bir soňrak çykar sebäbi düýn bara montaž etmäge hiç ýagdaý bolmady. Palatany ýygnaýşymyzy görkezeýin-de size bu gün. Şeýdip birinji birinji şeýdip ýagyşdan goýurýan. Ýagyşdan goraýan aýyrýas bir ýagyşdan goraýar oglanlar. Suw geçirenok hiç şeýle. Birinji günümiz ýagyş näler etýärdi o. Hiç zat bolmady. Ýeňilje bro. Hop. Durma da valla. Ýeňiljek galam ýaly. Ikinji hafta çeýdi aýyrýar. Winçakda o Ýaponyň zady edýän şoňa meňzeýär ogry. Boldy. Ýaňky palata ýeňiljek zat boldy. Ýeňiljekdir. Boldy. Dowam. Oglanlardan ýöredik. Bu gün bäşinji günümiz. Ýola çykýas. Hepdäňem altynjy güni bolýar. Aýyňam 19-y. Şuňalak. Atabek, taýyn näme? Iň uzyn ýol 100 kilometr geçmeli biz bu gün. Daway oglanlar, samanja baralyň. Iň esasy bilmeli zadymyz bilýäňizmi näme? Derwezä çenli hiç zat ýok. Wapşe nol. Diňe çöl gidýär. Şoň üçin ýetişjek bolmaly ýa-da diňe stansiýa baryp ýatmaly. Şu wagt dynç almana çykdyk depä, arassa howada. Saçlarym ekdirmeli boldy. Basym ekdirýäs nesip bolsa. Şuň ýaly bolanlaryna çölümiz. Serediň. Gaty beýik. Şu wagt Sulik bir giden zat getiripdir. Karoçi bärde Türkmenistan şokolad täze aýyňky. Häzir barlap görjek, interesno. Senden şuň ýaly. Samanja. Şu adyna oglanlar durdy salamlaşmak üçin. Şeýle herekete dowam. Ataş diýdiňmi adyň? Ataş, Ataş. Daway Ataş. Podwodit etmeris. Ataş iň glawny fanadymyz biziň. Dakança garaşýar Daşoguz ýetende. Nesip bolsa Ýene üç-dört gün aňyr gitse ýeteris Daşoguza. Şu wagt oglanlar durýar, her kim zat getirýär. Aýaz babadan suw getirdiler, minnetdar oglanlar hemmäňize. Bu wideo elbetde YouTube üçin çekip otyryn men şu wagt. Şemalam bolup biler, ýolda durýarlar, salamlaşýarlar, gerek zadyň barmy diýýärler. Bir giden zat berýärler, dogrymy aýtsam zadam syganok, hiç zat gerek däl oglanlar. Minnetdar hemmäňize. Soraýanyňyz şol ýeter bize. Janyňyz sag bolsun. Bu gün ýola çykanymyza bäşinji gün men başyny çekdim, çekmedim ýadyma düşenok, çekmedik bolsam bärde goýaryn. Biz Ýerbentden çykdyk. Aýyň 19-y. Nastreniýa gowy. Şu wagt ýolda Atabek aga bilen durus ýadap. Nan iýesimizem gelenok. Bir hili iýesimizem ne to daro, ne to bolýar. Soň oglanlar bir üçin maslahat berdiler. Barlap gördük. Gaty gowy eken. Rehelne. Barlap görüň oglanlar. Iň gowy zat ne perek üstüne. Indi nirik gitsem ýanymda bolar bu. Iň köp berilýän sorag ýola näme iýip içýäňiz diýip. Ana, Atabeg şeýdip kolbasajyk taýynlap otyr. Bärde-de damaşny börek. Suwumyzam gaýnady, häzir atýas, iýýäs. Şuň ýalyk. Hä Atabeg, hor bolamzok. Oglanlar, Atabeg bilen şuň ýalak börek iýip otyr şu wagt. Ak Maýanyň ýoly stansiýada. Şoň ýakynynda, toçnee, oň özünde däl, şoň ýakynynda. Nalçyk gaýnap çykdy. Häzir ikinji paçkamyzy atýas. Gynansak-da bir paçka börek sygýar bu çäýnege. Häzir ikinjini atýas. Ondan soň ýuwup zat edip, ondan soň çaý içeris hezil edip. Kolbasana daş etdi. Ine şuň ýalak otyrys. Poka şto bu gün şeýle bäşinji günümiz. Gaty bir üýtgeşik zat bolmady. Ýöne şu ýolda salamlaşyp zat edip gelenler bar. Şolar hezil boldy. Şolar bir motiwasiýa berýär. Bu gün biz gaty kän ýol geçmedik. Spesialno bilýäňmi näme üçin? Imенно şu stansiýa gelmek üçin. Sebäbi düýn normalny dynç alyp bilmedikde. Bu gün häzir oturyp wideolarymyzy montaž etmeli, wideolary goýuşdyrmaly. Ondan soň уже ertir diňe ýol, hiç zat zat etmän 100 kilometr geçmeli Derwezä çenli. Serediň oglanlar, çäýnekde börek edip otyryn. Daýanç börekçi diýip eşitdiňizmi? Şu wagt otyryn pikirlenip, hä. Po suti bir ulurak risk zat eden zadymyz. Realno pikirlenip soň kelläň işledýäňde. Welikde gidip barýaň o çely maşynlar gapdalyndan geçip barýar. Her hili situasiýa bolup biler. Uly riske girip gidip barýaň. 640 kilometr öýüňden paçti bir hepdeden bäri öýüňe baraňok. Näme üçin? Näme sebäp? Näme üçin? No, näme bol? Näme kime näme dakaza etjek? Ito oň içinde TikTok-a ýardyk biz mesele ýok-da. Öň kola bilen ýardyk. Mesele ýok ona. Ýöne näme indi iň soňy как бы etdik, etdik hawa. Men itak prosmotrlam gülýärler YouTube-da. Men o maşyn zat edem как бы. Ýöne bärde bilýän bir Obşi her hili zat kellä gelýär-dä indi. Ýöne bir zat sözüňde durmak diýip bir zat bar. Men söz berdim, etdim. Ondan soň ikinji bir bilýäňmi, prostoý oglan, indi prostoý indi men. Welik sürüp görmedik. Öň kiçi wagty diňe sürüp gören, öwrenen şo wagt şonda galan. Sürüp ýörmeýän oglan bir sportsmen däl ikimizem. Aýda o Ýok, men sportsmen ýöne. Gardy da ýok, bole öň näçe ýyl öňki sport öňem Dur aýdaýyn şu wagt. Men sporty haçan goýdum? 2018-de goýdum. Ha, 18-de dynyň ondan soň sen ätdiň sportsmen bolýaň. Mysal üçin aýdýan. Ýöne ondan soň näçe ýyl men hem muna türk wagtym ştanga gatnaýardym. Gowja kaçat etdim. Ýöne o hasap däl-de, bir regulýar däl. Düşünüň? Ýok, men gaty kän Ýo, indi häzir seň onyň goýanyňa esli wagt boldy. Şeýle garna seret. Ýöne biz serona gidip barýasmy? Düşündiňiz dawaç et. Bize birinji gün dawaç etmelilik. Ýadyňa düşýärmi? Indi ugruny bilýän-dä men. Ýo, birinji gün biz dawaç etmelilikmi? Hawa. Sowukda. Birinji gün biz uje yzymyza gaýtmalyk. Ýöne Uje näçe gün özümize zor salyp sürýäs? O dogry, ýöne muň ýaly e, kilo alandan soň, semränden soň gaty kyn eken-dä. Dogrusu. O men kilo almamda da kyn, o gaty agyr o. Men muň ýaly kyn bolar öýtmändim. Menem. Gaty kyn boldy ýöne. Ýöne ökünemok. Ýöne ökünemok. Menem ökünemok. Ýöne kyn, kyn boldy. Gaty kyn boldy, ýöne ökünemok. Owşam, Häzir Ataý aga soraýar, näme edeli dawaý ýene bir rekord goýaly diýip. Nädýän boldy, hwatit men. Ýenem näme dälilik eden. Hawa. Men dawaý maşynym bilen bolaýyn. Näçe adam uje maşyn klientler garaşyp otyr, her kim maşyn isleýär. Dem alýas. Dynç alýas. Dynç alyp, ondan ýadadyňmy? Dynç almaly, başdan başlamaly. Ne Hemişe-dem şodur. Ýadamok entek men. Ýadaňokmy? Ertir ýadaýaň, garaş. Ýok, sen welik sürüp diýeň. Owa, obşem men o YouTube'dan diýen maşyn Ha, satyp. ondan ýadama. Bir işimiz-ä bul-ow. Näme ýadarsyň, işimiz bul. Janyňyz saglyk oglanlar, her hili pikir kellä gelýär. Ýöne realno risk edilýär i şonda-da sögüp ýazýanlar bolýar. Men haýran bolýan şoňa. Öý, adam seň üçin kontent edip otyr, adam saňa görkezip otyr, ynha gidip barýas diýip. Aňsat zat däl o köpüsi pikir edýär, 5 günde barýan, 3 günde barýan. Gördüň-ä özüň o näli. O beýige galyp gitýäň o şeýle. Adamlar maşynda oturyp. Maşyna o. Maşynda oturyp ýa gidip gelende şu şu maşyn eýläk beýläk şu geçip gitýär 7 sagatda 5 sagatda gelip ýörende maşynda. A biz bolsa beýle o. Näme maşyn? E şoňa şu beýige çykjak olan gaty kyn eken. Esas zat jan saglygy oglanlar. Beýlesem beý diýsem naglaýan. Aýnan Daway dostlar. Naglaýan däldir. Prosta kelledäki pikirler. Pişek bolup gitdi. Daway dostlar.